Rasulullahu aleýhi wesellem indi sekiz ýaşda kakasy-da aýryldy. Sekiz ýaşdan beýläk Abu Talybyň öýünde ýaşaýar, agasynyň öýünde. On çaý-suwda, naharda, agşamlykda, ertirlikde şoň içersi bilen bile iýip-içmeli bolýar. Käde ertirlikde subhanada bir agaçdan bir kürşge bir gaba süýtjaz guýup, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden başlaýanmyşdyk Abu Talyp. Näme, başgasyndan başlasa, bir içip töküdaýan. Emma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bir içýän bolmaly. Oham doýdum diýip, gapdalyndakä berenden soňam o-da içip, o-da içip, o-da içip, hemmesi doýardy. Şo bir gabyň içinde, bir kürşge, bir käsäň içindäki süýt hemmelerine bolardy. Deslap Resulullah sallallahu aleýhi we sellem içse, agzynyň berekedi, mübärek dodagynyň berekedi, agzynyň mübärek suwunyň berekedi ol liwana käsä degenden soňram içindäki süýt hemmesine bolýanmyş-da. Ýogsa Resulullah jandan başga oglanjyklaň-da biri içasa, bir göterip hemmesini içip töküdaýýar. Hulasa, Abu Talyp käde-käde ertirlerde oglanjyklaň her gaýsyna bir bölejik çörejik, çörejik bir zatjyk kesipjik, bölüpjik goýup, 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 her oglanjyga bir däne diýip käde beýdip goýýanmyş. Oňam başga oglanjykla bir Muhammet Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bir haýaly edepli bolansoň başga beträkleri Resulullahyňkyny alyp oňam o-da keplemän oturýan pygambarymyzda Aý meňkini aldy bir zat-da diýmeýänmiş. Oňam Abu Talybyň özi ony aňlap Felemma ra'a zalike Abu Talyp azala lehu ta'amahu ala hida Oňam bi Muhammediňki muňa degamaň bi öz başyna goýýanmyş. Näme pygambarymyz olaň biri alyp iýany bilende nämeňkini aldyň diýipdi galmagal etmeýän. Soň Abu Talyp ony görenden soňram öz başşarynda goýup bi Muhammediňki muňa zat degmäň diýip öz başşarynda goýýamyşdykda sallallahu aleýhi we sellem. Qalat Ummu Eýmen El Bereke Ma ra'aýtuhu sallallahu aleýhi we sellem ýeşku ju'an kattu we la atşa. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem we sellem göterip saklaýanyň ady Bereket diýen zenanady. Ol aýdýar, Men ömrümde Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem pygamber bolmaka oglan wagtynda we pygamber bolandan soňra ajygýan-da, susaýan-da diýip, bir gahara münüp ýa bir bahymrak bir zat getirsenäň bir zat diýip ömrümde görmedim diýipdir. Ýogsa Rasulullah janyň özi gujagyna alyp göterip, elinden tutup oýnadyp güldüren zenana şol, Bereket diýen zenana. Hiç wagt çaga wagtynda-da, ulakan wagtynda-da Ajygýan, susaýan diýip bir emeden görmedik. Käde-käde Gö bolardy diýipdir, ertirlerde hemmämiz turamyzda türkmen ördi diýýär. Hemmämiz sagaman öremizde ol Muhammet sallallahu aleýhi we sellem ýortup baryp aby-zemzemden içerdi. Oňam ertirlik subhanany gel iýeýliň diýemizde, ýok, men men dok, işdäm ýok diýip käde-käde şeý diýerdidem aby-zemzemden içip men tekmil diýip aýtýanmyş-da sallallahu aleýhi we sellem.